Bismillahirrahmanirrahim. Men adım Cumamrat, atam Şaveli. Şöyle men malumluk etýän. Mana bilen bazı müşkilatlarymız bar. Şuндaki müşkilatymyz mektebiň sahatynda tamiratlara, yani on hayatlarında bazı yerlere awara tapançylary haýyş etýär ki, şonu gurşap berseler ýanlaryň täzen jorat imarat berdiler, şonu haýyş etýär. Türkmenistan prezidenti berdi, ondan minnetdar wagt şu müşkilatlarymyzda ýanlarylar haýyş etýär, şonu dubara ýanlaryň termin etip berdiler. Ýa-da azmat kemçilikler bar, şu ýerde maksat daşnyň paxsalary ham bolan şonu ýanlaryň dubara termin etip berdiler, şonu haýyş etýär.